Gahraman arkadaşymyz Awstriýa Respublikasyny taparnyň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň Senagat ösüşi boýunça guramasynyň baş direktori Gert Müller bilen duşdy. Gert Müller bilent mertebeli türkmen mehmanyny mehrini bereklep, energetika we howa boýunça halkara Wien forumynyň çäklerini Gahraman arkadaşymyz bilen duşmagyň özü üçin uly hormatlygyny bellidi. Bilinçli Gahraman arkadaşymyzyň energetika diplomatiýasyny ösürmäge goşýan şahsy goşandy we Birleşen Milletler Guramasynyň äklimi energetika hukuklygyny öpçün etmek boýunça başlangyçlaryny iýligderli gollamagy halkara jemgyçiliginiň uly hormatyna münasip bolýar. Gahraman arkadaşymyz hoşnýetli sözlergemde bildirilen mehmançyligi üçin minnetdarlygyny beýan edip, Gert Müller'iň Birleşen Milletler Guramasynyň Senagat ösüşi boýunça guramasy bilen Türkmenistanyň arasyna hyzmatdaşlyk ösürmäge goşýan goşandyny aýratyn beledi. Şeýlekem Türkmen halkynyň milli lideri 2023-nji ýylyň 29-njy iýununda Arkadaş şäherine inkluziw we durnukly senagat ösüşine gönükdirilen 4-nji senagat öwrülüşiginiň sanly tilsimatlaryny ulanmak arkaly akylly şäher gurmak babatda goşandy üçin Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň minnetdarlyk güwenamasynyň berilendigini kanagatdan bilen bellep, bir güwenama Türkmenistanyň inkluziw we durnukly senagat ösüşine agrarlygynyň aýdyň subutnamasy hökümine garalýanyny aýtdy. Duşun barşyna bellenşäli Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň gollaw bermegine amala aşyrýan tassamalaryň çäklerindäki hyzmatdaşlyk giňeltmäge möhüm ähmet berýär. Şundan baglanykda Gahraman arkadaşymyz ýurdumyzyň haly senagatyny ösürmäge, dokma önümleriniň daşary ýurt badarlaryna eksportyny giňeltmäge gönükdirilen başlangyçlaryň iýligderli ilerlediljekdigini anan bildirdi. Şeýlekem ýurdumyz arkada akylly şäheriniň ikinji tapgyryny durmuşa geçirmegiň çäklerini teň hyzmatdaşlyga gyzyklanma bildirýär. Türkmenistanda bir tassama innovasion we durnukly senagat çözgütlerini ornaşdyrmak üçin netijeli meýdançy hökümine garalýar. Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň baş direktori Arkadaş şäheriniň çäklerini lukmançylyk klasteriniň döredilmeginiň saglyk goraşlygyna ýokary tehnologiýalaryň we senagat mümkinçilikleriniň üstünlükli ornaşdyrylmagynyň aýdyň misaly bolup durýanyny bellep, bir giňmeçil tassamanyň Gahraman arkadaşymyzyň lukmançylyk ulgamyndaky köp ýyllyk ägir tul tejribesine dayanýanyny aýtdy. Şeýlekem söhbetdeşleri howanyň üýtgeme boýunça gün tertibiniň meselelerini ara alyp maslahatdaşlar. Gahraman arkadaşymyz ýaşyl senagat geçişi we howanyň üýtgemegine garşy hereketler ulgamyny Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň arasyna hyzmatdaşlygyň 2026-njy 2030-njy ýyllar üçin ýol kartasyny işläp düzmek we durmuşa geçirmek mümkinçiligine teretmäge ýurdumyzyň taýýardygyny tasdiklady. Şunun bilen baglanykda Gahraman arkadaşymyz Türkmenistanyň ilerleýän tewit başlangyçlaryny öňçekdi. Bilinçli Türkmenistanyň Merkezi Aziýa ýurtlary üçin çölleşmäge garşy görüşmek boýunça tewit merkezini döretmek başlangyjy eki bolganlary dikeltmekde we tewitiň ekologiýa taýdan durnuklygyny pogtalandyrmakda tagalary utgaşdyrmagyň netijeli mexanizmini emele getirmäge gönükdirilenler. Şunun bilen bir gatarda Türkmenistan terketisi we suw serişdelerini dolandyrmagyň halkara hukuk mexanizmlaryny işläp düzmek, şol sany Amy derýanyň we Sır derýanyň basseýnleri boýunça tewitden konwensiýalar taýýarlamak boýunça işleri ýygyderli alyp barýar. Ýurdumyzda Hazar deňiziniň ýödürşi eko ulgamyny gorap taklamak boýunça halkara tagallarlary birleşdirmäge gönükdirilen Hazar ekologiýa başlangyjyny ilerletmäge aýratyn ünsürlýär. Bundan başga da Türkmenistan Merkezi Aziýada howanyň üýtgeme bilen baglanşykly tehnologiýalar boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň tewit merkezini döretmek başlangyjyny durmuşa geçirýär. Bir merkez howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak we onuň täsirlerini peseltmek ulgamyny innovasion çözgütleri ornaşdyrmak, şeýlekem halkara tehnologiýa hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin netijeli meýdança bolar. Gert Müller ýurdumyzyň başlangyçlarynyň möhüm ähmetini bellep, Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň strategik taýdan ähmetli we uzak möhletli geljege gönükdirilen gatnaşyklar hökümine garaýanyny aýtdy. Duşun ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman arkadaşymyz hemde Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň baş direktori Berek Berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.